Hemen salam. Bugün abzorda özünü giňligi, ýumşaklygy bilen söýdiren müňlerçe oglanın arzuwy. Legendarny maşynyň biri Avalon 2004. Biziň dilimizde aýdanda Dut Avalon. Bu maşin vardı men Ervet saat Ayçekkel. Dut Avalon vardı. Ervet näme bilýän olsaňyz kommentary siz üçin açyk. Aşakdan ýazyň. Şu maşin nämesi kim? Iýmynda bu maşin näler? Şu Dut Avalonyň nämesi kim? Nämesi çalt döwülýär? Nämesi çalt zaýlanýar? Şolar barada bilýänler bar bolsa, ustalar bar bolsa araňyzda ýazyň kommentarýada men liçna hissat bilemok şu maşynyň kimi barda. Gynansak da Toyota kompaniýasy Avalon inni çykarmaýar, täze 2023 Avalonlar bolmaýanlar, bilmeýänler üçin bu maglumat inni Avalonyň taryhy dynny diýsem bolýar. Bu gaty ýumşak maşinni öz döwrüne çykanda ýadyma düşýär. 2010-njy 12-nji ýyllarda kän ýaýrak başlapdy da belki ondan öňem gelenler biz kän göremdokdyk, ýöne şol başda gelen wagty Avalon diýip. Häzir maşynyň gün içine geçeliň birinji salon barda aýdyp bereň sebäbi iň esasat bärde salonyň giňligi biz söýýäs, ýagny gowurýan ýerimiz we ýumşaklygyny. Şoň üçin birinji ýyla salon başlaly, ondan soň kapoda geçersek daşky widine. Daşky widin maşynyň halamaýanlaram bar, şoň öňüni halamaýanlar bar, bir hilek zat diýip. Liçna men özümde hiç pretenziýa ýok maşyna. Tarpeda gatowadan giňse Lemur giňliň alamatyny anladýar da start stop bolanmasy wapşe idealny bolardy. Bärde polny komplektasiýadyr oglanlar. Muň prostoýlar ammadyr Avalonyň. Prostoy amma bizde polny komplektasiýa, klimada çenli bar, goja salon, lukem bardyr. Ýagny polny full bu. Biziň dilimizde polny full diýilýär, başga ýerde fullum diýilýär, ýöne bizde polny full diýilýär. Maşin edil bir ütköşük funksiýalary ýok. Yumşak, nadyorjny maşin. Edil bärde ütköşük bir aýdarýa zat ýok. Şol klimat kontrol barda aýdaýmasam başga ütköşük zat ýok. Aýdymjygam goýja çykarýanlar şu Avalonyň kolonkasy we öz zavodskoy aýtmaz zat. Ýa-da şu zavodskoy öz boçkasy bar. Inni ilkisi jenýär. Muň iň hedilleri bu maşinde dogry aýtsam rulla oturmak däller. Ýa-da oturmak. Aşgabada ondan soň garaw modada gitýär taksida. Mena Dut Avalon olsa başka maşina minmek dogrymaýdy. Serdiň näl giňiş oturup bolýar. Ito ýazyr men muny ýa özüm süremde ýa-da süýşürdüm sizden. Serdiň spakoyna ýumşajyk şeydi. 3 adam bolup mesele ýok. 4-5 adam antyýar da ýöne 4-5 adam bolup minmek bolanok straf ýazarlar. Atak 4-5 adam antyýar. 3 adam bolup spakoyna aşkabada gitsen şunu hiçli adam ýok. Bu maşin iýmini şu satlykda dur oglanlar. Eýesi muňa $9100 isleýär. Ýadyňda düşýän maşin bardy. Men 9500 diýip goýdum. Şu wagt ýürütesi üçin skit aldım. Aljaklar baha bolsa 9100 bolsa soňky baha berýär. Salonyň sastaýanyňy maşin bazarda widiany görmedik oglanlar üçin. Ol widiany görenler aja bilýär bu maşin näme sastaýanyny. Görmedikler üçin. Ana şuňa alyp patstakany çykýar. Kofe goýlan. İdealny sastaýanyda saklanypdyr. Bärlerine kovrigi hemme zat idealny gowy saklanypdyr maşin. Diýen bahasyna diýge. Men ýadyňyza düşýän bolsa, öňkü videolarda da aýdýan size şu wagtky Dut Avalonlar, Dut Kevlar bahasyny ýitiren ok.
Näme üçin? Maşyny zapça tardan we döwlenok. Hiç ilmen döwlenni göremok, şuna bir wagtynda seyretsek, hiç zat bolanok şu maşinlara. Maşina 20 ýyl bolupdyr. Ýöne kojasynyň sostoýaniyjyna seredin. Sizdenler idealny sostoýanyda galypdyr. Ýa-ni aýdan boçkam şu ene ýygyna bulan zawodskoy boçkajyk gelýär. Şondan bu maşina hiç ýyl aparatura goýmak hökman däl. Edil siz çıraç olmasaňyz elbetde. Artyk mazen jamyatynlar diýen soň. Edil bu maşin barada aýdanda asüjit edilen radnoy akda ýa-ni uja bahasyn aýtdym men. Inni daşyna ýeçeliň. Daşyna ýeçemizde. Bagajnikdan başlaýal birinji. Ullokan bagajnik ba. Maňa hiç söz ýok. Şurada boçkasynam görünýändir. Boçka şurada dur. Bagajnik ullokan edilini bu maşyny aljaklar üçin men görüp bereýin. Aşağıda çüýrük zat ýok, hiç zat ýok. Degim çatyk yerem göremok, oňňalda adam ýok. Kakby eýsini tanaýan adam ýok. Men ýöne jaň etdim, abzor etjäm bolýar gel. Şuňa ullokanja bagajny ba. Näme diýsem şo şörik. Goýnam da şap bolýar, gölede da şap bolýar kiçirek. Daşwidine liçna menne hiç pretenziýa ýok şu maşynyň. Daşwidini men gowurýan, ýumşaklygyny gowurýan. Apşepkajyklarına seredinmi? Gowsaklantyr edil bu maşyna ýöne opşam alanda dut awalanyň, dut kemlen şu salony öňküler bar, şu 2004'ler we 2000'ler we babyçka dut kem dut. Şolong salony priýatny gelýär. Hemem kojat gaty berk gözüňiz elem bärik gelýär maşyn. Bize gelende paket gelýär, paket gelýän gatas, sürlük gelenler gelýärmi? Ondan da saram biz sürýäs. Sonra da awat galýar. Öňünde oturup görün. Şu wagt mınkalak salon arasynda maşyn tapmak kyn, dogry maýdaýyn. Öňküsi näde oturanda? Öňünde oturup gidip gördüm başgalarda. Kän gatnaýatykym. Şuňalçyk barda çok, ullokan berde barja soy. O da normal janda. Edil pretenziýa ýok berde. Çilim otlanýan, çilim çekmek için sağlığınızda ziyanlı, o da urlar. Hemme maşinna vardı. Berde maşin vardı, 3 köşk bir ayda real zat yok. Şunu alçık şeyip saçındar alyanma. Saçlar alı. Başka 3 köşk ayda real zat yok. 3 köşk bir funksiya da yok. Yani de bir ocuk salınyan. Şunu alçık. Bu maşinler oğlanlar bir şu atkalak değil. O devur maşin nähilek minnin sürdüm gittin 100 000 geçýänçen kapodun o 200 000 geçýänçen kapodun seyretmeler diňe ýağın çalışmaly benzin uymaly ýörem öle. Zavodskoy şun diskler 16'lık oğlanlar yumşacık. Şun 2004'lerde we şu bir 3 köşk gelen kän ýok. Zavodskoy chrom elýänler şu. Seredin. Şun açık diska kän ýok. Köpsüne gelýär, prostoy elýär. Imna chrom gelipdir. Şu zavodskoydur. Hiç zat ütködülmedikdir. Bu potansialny müşteriler için kim almak isterse maşini şonu gözeňizde tutun. Legendarny motor bu. Hiç döwülmeýän motor. Üçlük motor gelýändir oğlanlar bularda. Seredin. 2004'ün maşini ýöne men gallyrýan, hidravlikajyk ba, gallyrýan. Görýäňizmi? Dünkü 2022 Pathfinder çekemde şu yok. Men almalı, Julien karak böyle kalırmalı. Şu datlar melaç ýöne priýatny. Motory legendarny üçlük oğlanlar nadёжny, gaty nadёжny hiç döwlenok, wagtyna ýağyn çalşsaň we 210 atyn güýüdür primerna. 0-dan 100'e çenli bu maşinler 8-9 sekundda çykýar. Şurada görkezmeli zat size Avalon'un döwýän ýerlerine seredişdirin. Ussalar baý bolsa araňyzda hemme zat Zavodskoy hemme zat idealnedir. Hiç ýyl döwüp ýenjik çalşylan ýeri ýokdur. Pat kapoda çenli öldür. Berde nomerler hem deňgelýändir hemme zat bilen. Seredin Zavodskoy öz svarkasy mene avtogenmiş Zavodskoy karoçy hemme zat. Düşünüňiz hiç zat çalşylmadyk. Onu bir aýdyp geçeýin size. Birden içiňizde almak isleýän wagt bolsa şu soraglar berilýän eken Avalonda iýminde. Menem onu soňa öwrendim. Inni sürüp göreliň. Yumşak diýip ögdüm.
Hakikatdan yumşaklygyny görkezmek üçin. Olanlar maşyny halamayan zadım şu açarlygy. Bilýäňiz, menne maşyn satlyk bolsun ýa prosta abzor üçin bolsun. Men gün dogrymy aýdýan. Halayan zadım halayan, halamak zadım halamam diýen. Maşyn geçsin geçmesin tapawut ýok. Men şu maşynyň gowlugyny we elbet tarapyny size aýdaýmary, siz bilersiňiz ýaly. Menden näken soraýaňyz awlanlar. Her bir abzorda şu maşyn bahasy näçe? Men primerna bahany aýdaýyn size. Dut Avalon'un bahası $6.000'dan başlaya normal zat alacak adam. Ondan ardan tap böyle uca gat otda. Yani normal zat alacak adam 6.000'dan başlaya. Gowda alacak olsan 8-9.000 10.000 içinde gitmeli. Sizin özüňiz gördüňiz. $11.000 diýip öğrenem gördük bazarda. $10.000 diýip öğrenem gördük Levaň bazarynda. Opşam o maşinler ijany saklananlar bolýar. Şuňa arasda saklanan bolýar. Bir alýada sürmän goýýar, ýene bir zat bolýar. Şuňa ijany saklananlar gymmat bolýar. Men pikirime bilýäňiz, men uje öňüm aýtdym. Men $10.000 dutawalan alanymdan kopartdan zakat etjek 2019, 20, 21 kameralar bar. Şolary zakat etjek de sürjek. Liçna men öz pikirim bol. Siz oň bilen isteseňiz razylaşýaňyz, istemeseňiz razylaşmaýaňyz. Razyalaşsaňyz hem, razyalaşmasaňyz hem kommentariýa ýazyň. Siz $10.000 verip dutawalan aljakmy ýa-da $10.000 verip men üstüm bilen näme kopartdan maşyn zakat etjek Amerikadan. Kopartdan zakat etjek bolsaňyz $10.000 go kamera oturdup bolýandyr. Mesele ýokdur oglanlar. Prostoyny ýöne. Ondan komplektasiýa gowsuny oturtjak bolsaňyz üstüne 1000, 2000, 3000 goşýaňyz maşyn 3 aydan 4 ay aralygynda gelýär. Eliňizde gowşýar, tamojunda eliňizde açarjyňyzy gowşurýandyr. Galan maglumatlar üçin aşagdaky nomerden meňden habarlaşyň, kopartdan maşyn zakat etmeli bolsa Amerikan auksionu iň ardan şol köpüňi soraýaňyz da menden. Dubaydan getirip berýän diýip. Dubaydan getirýän ýöne Dubaydan gelende size gymmat düşýär. Ondan men size Amerikadan kopartdan alyp berýin. 4 ay garaşyň, näme 4 ay preska geçe. Iň ardan bakadan özüňiz alyp bilersiňiz. Maşynyň otlanşygyny örelim. Otlanşygyna söz ýok. Aýtmak ýatdan çykanlar podograf sizdeniyede badyr oglanlar. Şu podograf sizdeniyetini gaty gowy reska gazar ýaşy. Şu maşyn barda näme aýtyp bermedik bolsam, aşakda kommentariýa açykdyr siz üçin. Men ýadymdan çykyp bilýär, ojak-bujak zatlar aýtmak. Şoň üçin kommentariýada siz öz goşandyňyzy goşaýyn. Hem maňa gowy bolýar, hem başga adamlara şu maşyn barda bilmeýänler üçin siz has gowy bolýanyňyz aşakdan ýazyň. Nämeler men aýtmadym. Menem minnekde öwrenörni ýalyp we başga da oglanlar okap öwrenörler ýalyp. Hem maňa goşunt bolýar, hem size ýazyň aşakda. Iň esasy towpsuzlyk ýadyňyzdan çykarmaň, remen dakaly we häzir hem sürjek, hem şu maşynlar barda aýtyp berjek. Zapçasy oglanlar menden köp soralýar, bir maşyn goýsam zapçasy näme diýip. Zapçasynyň edil mara gelýäňi du tawlan düzöýün diýseň, nolan düzön bolýar, mesele ýokdur. Hemme zapçasy bar. Bahasy arzan. Şoň üçin şu maşynyň bahasy ýokarda bolýar. Du tawlan, dut kamera baby çykan. Zapçasy arzan, ýöne bahasy şoňa görä ýokary bolýar. Näme üçin? Her adam aslanly gyzyklanýar, ýa-ni bizi gyzyklanýar da. Lüboy bir oglan maşyn alanda. Zapçasy näme gerek? Sebäbi ertesi döwürüp bilýär, degirip bilýän, hop şu adamçylyk hem zat bolup bilýär. Şoň zapçasy näme gerek? Şoňa görä zapçasy gyt maşynlar bahasy arzan bolýandyr. Zapçasy köp maşynlar bahasy gymmat bolýar. Sebäbi her bir adam alasy gelýär muny. Yani spros ken bu maşynyň. Du tawlanyň gowsuny tap bolanyk bu açondan gymmat diýip satýarlar. Ýöne bahasyna degýär. Ondan dut kameraň edil ýankaly. Gowsuny ken tap bolanyk, gowsy şoňa görä de bahasy gymmat bolýar. Ardan zat aljak bolsaň gow därini alyp özüňiz gow edip oňarmaly bolýaňyz. Babyçka edil şoňa alyp. Düşünýäňiz, şoň üçin köp adam menden soraýar. Näme üçin 18 kamera kopartdan alsaň, paş du tawlanyň deň diýip soraýaňyz da. 18 kameraň siz bärden alyň, ýani 19 kameraň bärden aljak bolsaňyz, gymmat baha, ýani 10.000 tapmaýaňyz. 13.000 iň azından $13.000 gerek. 18-19 kamera almak üçin. Ata kopartdan alsaňyz elbetde arzan düşer. Ýöne 4 ay garaşmaly, hemem algamaly, onu oňartmaly, ojak-bujukda seretdirmeli, opsiň sana taýin zat gelen auksionda da. Degençiler da ýa-da düşünüňiz. Bravo diýdi valla. Şu çukurlardan bahsle geçecek biraz. Yumuşaklığını görkezmek için. Sebäbi näme üçin biz Avalon alýas? Çukurlarda mesele ýok.
Hazır luwam yapayın. Sebebi salonun içine ses gelmedi yani. Olanlar bugün bir gat şekerin çetinle derler. Şoň üçin nolan 60'a çenden barılacak ya. Şekerin çetire yönü 12 alık yeri yok da. Nolan 60'a çenden barılacak ya. Yönü bir badalsın görkezek size. Yönü bir 3 kaşık gat sürecek gel. Düşünün. 12 alık biz bayramarlı değil ve bayramarlı men o yerimde boşta hiç zat. Yönü basıp görürüz. Yürüyüşüne söz yok. Bu nämçin emine basıp görýän siz sorarsınız ýa motor karapkan ýagdaý näkilek. Motor karap bolsa gülýärlik. Hiç ýyly ses artykmaz ýa artykmaz saat görmedim mene. Galandan bu saňyz alyp gelýäňiz. Ýoluň şu büdür sürak yerlerine gatrak sürüp görmeli ýürüýdi. O ana rels var. Şundan geçip görelim. Hiç ýyly duyman geçip gitjäne du tawlanyň şonusy gowy. Inni şurada ýazyň. Siz du tawlany gowarýaňyzmy ýa-da du kemrine? Hökma suratda. Sebäbi du tawlanyň fanady ken, du kemrin kam ken, haýsyňyz köpke has. Ýazyň aşakda hökma suratda. Siz du tawlany gowarýaňyzmy ýa du kemrine? Ben şunu galçyk, yumşajyk. Gatrağım geçip gittim relsiň üstünden bildiren ok. Rälni yumşak maşin hada goýam bu ken iýmine maňa. Bu maşina aýdamyza hada goý, gat goý. Ne siz aýdyň? Şurada 18 Camry kopartdan zakaz edip Amerikadan auksiondan ardanra aljakmy ýa-da du tawlan saýlardyňyzmy? Idealny du tawlan ýöne. Aňar başy du tawlan. Edil Berklikde 18 Camry bilen täzelenen deňeşdireňde bulan berkligi has gowy. Yumşaklygam edil 18-19 Camry'dan mümkin gowy. Ýöne ýene bir plusy täze maşindan zapça sardan. Häzir 18, 19, 21 Camry'lar bar. Olar kenen bolmasa ýöne zapçasy bulankydan gymmat gelýär. Bulan zapçasy gatardan. Ana şoda bar. Näme üçin du tawlanyň, du Camry'laryň hyrydarken ýan kaçmaýan zapçasy arzanna hemem o yerlere bular has gowy. O yerlere oto sürjek bolsaň ýoluň ýok yerler bolýar, guma bolýar. 18-19 Camry'lar salmak jalka, buffer degse, aşağı degse oňartmak gymmat. Şoň üçin du tawlan, du Camry'lar has gowy alýarlar. Düşünýäňiz. Aşağı degen ýagdaýynda da $50 bilen onlar kapitalna remont edip bolýar. Maşinlarda bir aýratyn pikir. Daşyny aýdaýyn ona. Maňa gaty köp ýazdyňyz siz. Du tawlan dip. Realna men çekdim du tawlany. Has öň çekdim. Näme üçin bu çykdy dip sorajaklar üçin bu. Öň çekdim ýöne gog du tawlan tapmadym. Ba dosa ulanarda. Prostoy var, lu ýok, masa salonu var. Düşünýäňiz, men olsa size full bir zat görkezesim geldi. Düşünüňiz, go komplektasiýada. Majikaram bar eken munda. Otlap bolýar, ýakyp bolýar. Ýene bir 2004-lüň aýratynlygy şurada Bakowyda pavorotnik bar. Muny men şu wagt ünsärdim, dogry maýdaýyn. 2004'ler azır oğlanlar bu wagt. 2004 gat azır. Aslanly şol 2001'ler var, 2002'ler var şu wagt şuňal awalanlar. 2004'ler gat az we 2004 bolan üçin bahasmyň biraz ýokary ýöne ideal saklanıpdyr, dogry maýdaýyn. Inni aýratyn bir pikirim. Maşin birinji bilen aýtmazat, bahasyna degýärmi? Oğlanlar degýär. Men şu maşin alardymmy? Под вопрос точно bilemok. Belki ben dut Camry alardım, ben dut Camry fanana ya da babuçka. Ýöne gaty gowkeni. Atak edil pakana da alyp bermäne, ulurak ýaşullara elbetde muny alardyk. Spon saýlardylar ýagny. Olar ullar has dut tawlany gowarýarlar dut Camry'dan, babuçkadan. Men pikirim молодёжный maşin däl ýagny. Ul adamlar üçin, ýöne ýaş olanlar üçin däl. Men özüm ýaşa tapýandyr näme takdir edin. Men dut Camry'ni alardım. Siz komentar edýäň, siz dut Camry goýmy ýa dut tawlanymy? Any göreliň, haýsy maşynyň fanaty eken. Liçna men dut Camry'ni aljak.
size goýýarlar şuňa. Idealny dut kemri, idealny dut bolan. Siz haýsyny alýaňyz. Ýazyň aşagdan. Men dut kemrini aljakdym. Siz haýsyny alardyňyz ýazyň aşagdan. Kommentary köpelsin de gowy. Hökman suratda like kommentary basyň bolanlar siz üçin çekken ve bakalarını uca aydandır. Edil bu maşinin bakası $9.000. Lişna şu maşin $9.000 diýýärmi? Diýýär. Men şunu $9.000 alardım mı? Yan kaçmayalı. Edil duta bolan bilen dut kem duranda men dut kemlerini alardım bilýäňiz uca. Ýöne $9.000 başka näme alyp bolýar? Şonu görmeliler. Şu seretmeli $9.000 pasuçy gowy bir zat Türkmenistanyna dut kemli duta bolan. Ondan gowy näme alyp bolýar men bilmem. Ýazaýyň aşakdan. Hundaý da alyp bilersiňiz diýene bulan çydamlylygy we zapçat ardanna. Düşünýäňiz siz iň gowy zat isleýäňiz we ardan isleýäňiz. Auksiondan zakaz edende de $10.000 düşer de kameralar, son kameralar. Men son kameralarym gowy görýän. Ol barda da aýratyn bir obzor çykar we o maşin barda men aýratyn pikirimi şonu aýdar. Ana şuňalyk obzor bolanlar. Men öz pikirimi aýtdym. Ine sizin gedeňiz. Kommentarda öz pikirlerinizi ýazyň. Halaýaňym dut bolan. Yanqy men dut kemini saýlajak desem men dut bolan halamaýandyr nädäme men gowy dut bolan. Ýöne prosta her kim öz kus bolýar. Şuňa obzor boldy. Göwnüňiz ýaran bolsa like, kommentariýa, hökman suratda agza bolun. Dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Duta bolan gatken soradyňyz, ana tapdym ideal duta bolan. Kime gerek bolsa da aşakda men nomerim dur. Jaň ediň meni ýesi bilen sataşdyraýyn sizi. $9.100 isleýär. Ýene bir açyk aýyryp biler. Galanam ýesinden gelinde sewdalaşyň. 5 soraň, 6 soraň, 7 soraň sewda we sizin hakyňyz bardan soramana. Ýesiňe hakla islen bahasyna satman. Kim şuňa duta bolan arzu edip beren bolsa, her biriňize nesip etsin, iň esasam jaňysa bolsun.